Ahırda täzeýdimiň syomkasy boldy we şol günden size görkezmek diledim. Ýerden saat 8-de biz ýoly tarap ugradyk we şular ýaly Nohura geldik. Görnähili tebigatyň owadanlygyny we Söýgü dagyna geldik. Soňra bolsa syomka düşmeli ýermede geldik we men geyindim. Başta gün çıkanok dip kıynadım yöne sonra gün çıktı bolin. Hava ısı bolup başlady. Onda da şular ýaly işledik. Men bu işimde milliligimizi öňe çykarjak täzelik etmek isledim. Sebäbi biziň milliligimiz, biziň baýlygymyz. Bu täzeligim sizin üçin gyzykly kliplerim bir bolar dip umyt etýän we iň soňunda üýşüp şular ýaly iýmişdik. Soňra bolsa ýyzymaza gaýtdyk sebäbi bugün men toýum bar we yetişmeli. Sağaman toýmada da yetişdik, sağama sogduk. Günümüz hem şeýle geçdi. Halan bolsaňyz like basmagy unutmaň. Her bir işime sizin için. Salam geldiler. Laçın Hacı Bibi diýen şutada ýaşaýan. Siz mi sol? Vay can oğlan. Davarang dağasta, davarang dağasta. 2000 aldım mı kan diye. Olmasana. Vay her hileni gördük. Yürü araba. O bana yalan näme diýip gurun etdiýsene. Oturup gurun vereyin. Vay hakykat o ban sagym çaýarlaryň deginden geçdi ben mara sen gurun etdiýler. Laçın Hacı Bibi diýip bir döretdir diýe. Hawa ardanalan gydylgy diýe gymmadan ýaryşdy. Menim erkek bolaýmasyn diýe. Erkek däl hakykat diýip o aýallar üýşüp gurun edip oturýarlar. Hana tok bermäň deginden na geçen ýalar tok gara sen gurun edip oturýarlar. Hawa bak etdi benim näme diýsem aýtdy. Hacı Bibi diýip bir wa diýe. Hawa gydyl ýumurtga Kudlotaňam diye alıp diye kımmadan ya diye. Indi bize diye yumurtağımız diye dayıdaları sattıracak. Gel Hacı Bibi sattıracak. Kızıllar bizim kem diye otuyorlar ha. Indi benim marayı şu kim almayı diye mine şunu ardadan alıptım. O doğru ben doğru da aytman. Şunu ardadan çıkardım. Ana senin kımmadan yemişsin diye bestim. Ha şunu kımmadan korkudan bana. Hava. O da davi. Şu kovulu için kımmadan diyenler benim. Evet yaman dadın kovuyu tuttuk. Kova kadın alam geldi ki çay iç. Yo ben çay için ya şunu kımmadan. Şurayı bol yansıladın geçti patavet alım dadın. Haber yan pulun fanayan. Vay. Her kızat gördük ediyorum. Mına kat göremiyorum da ben. Yeysem mi kalmayı? Ağam, bugün ne TV'den Marvel hayatına geldik. Soğukluğun toylan bir olan ne TV'den? Hava. Hava böyle bir dönem koyuyor. Muğdun. Tüf deyip ol. Tüf Allah sen gözlemin kaç oğudun onu. Adamlar garip. Yengfedin de ne muğdun abla o? Bir erkekdigini pasırdyna seredip bilip bolýar. Şo taýda jinsi erkek diýip ýazýar. Mesela üçin sen pasırdyňda mere erkek diýip ýazýan däldir, dogry dämi? Pasırdyňda erkek diýip ýazýarmy? An sen durmuşda erkek ýalak diýip bolar belkem ýöne pasırdyňda erkek diýip ýazanok. Şoň üçin bir erkekdigini pasırdyna seredip bilip bolýar. Indiki sorak şeýle $100, $30 mende galy hiç kim bilmänligi üçin. Indiki sorak şeýle. Erni elini alan ayala näme diýilýär? Yapacağım bilen adim toprak, müdüm toprak, birlerin, erenlerin toprağı, uçağın ilinle, bunne yapacağım bililikte, bunne mar toprağının bilmeli, o deyip stot, senetkar dostum, rahatsa, uzanma, bunne bum diye ya, toymalarlar gibi, gireceğim, ben olur, ben büyük bana Şöder. Eyvallah. Aran yerimizi vermedi yoktur ağa. Ya bu halli. Kaldır bil. Geçen baş bayrağı şu geçen ay yarım doktorunu Adnan Görsellerine. Sizi halipa tutun yaşı. Onun öňem arkadamyzyň öňünde aýdyp çykýar çağalar. Tagaldyşdy keldiş merkezinde beçerge alyp. Sizem halipa tutun ya. Halijan gujokla ýene bir sapar. Awa. Düýnüň gepleşik ýazyk halipa tutun ýanydy, ha işletdi bidem ha işletdi. Birinci aydan aýdymyşyň Hatice 3 ýaşynda aýdy. Hatice aýdy. Näme aýtdyň arkadaň oňuny?
Arkadağdan arkamda. Beyle qoş qılayım. Yine ne? 5 olay. Elem milyar. Ayda mı kayın? Elem milyar. Şiir balası şiir olur. Erdemeler ilunun hak merdani. Türkmen yaylasına ile nur olup gilli halkın arkadağlı sirdari. Ay mal. Gerekir. Sağ olun. Tanrı yalkasın. Assalamu alaykum mehman adamlar. Şugun men mehman şäherdim inim öpajan durmuştoy. İnim tüýsiromdan toy mutlayan awa gelinimiz bilen bagtly bol. Allah'dan ýolum bagtyň açyk bolsun. Ogully bol, gyrly bol. Ağından göwn etmeň şugun toýum ýoksa. Hukman toýuma barardım inim hurmatynda durardym. Yenek toýlaňa inşallah Allah ýol berse barak gatnaşak gatişkan. Seýýändir iň ýüregime ýakyn şäherlerden birsin. Hurmatda durmuşda ullukan üstün dilek edýän arzu edýän toýuň mutlu bolsun inim bagtly bol. Mehman adamlar şuun bizim op şäherdim hem haçyň şäherdi hem beň şäherdi başan. Awa kapsynda toý edýän inim toýlaň mutlu bolsun. Awa ağyndan göwn etmegin arman zakadım ýok. Hukman barardım hurmatynda durardym inim. Yenek toýlaňa Allah nesip etse bararsyň inim. Durur hurmatyny edersin. Toýlaň mutlu bolsun başan. Hurmatda durmuşda agryň belentden belent bolsun. Seýýändir toýlaň mutlu bolsun. Çok faul hayda bendiler gelen Allah'tan Allah fiilesin. Tanrı yakasın. Sen toylar mutlu olsun, canın sağ olsun.